İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz şu günkü ayarlar programmasına. Biz geçen gepleşigimizde anam barada gurrun edik geçipdik. Ayrıtinem Ibrahim bilen Sara olorun yaşayışı hem olorun Hudaya bolan anam barada käbir ayetlara seredik geçipdik. Men yine de şu ayetleri size şu gün ilki bilen yatlatmak isleyen. Hem koy şu ayetler sizin öz durmuşunuzda Hudaýyň beren wadatyna garaşýan bolsaňyz size hem ruhlandyrma bersin diýip men dilek etýän. Ene Ýevreyler kitabynyň ýadyňyzda bolsa 11-nji babynyň 7-nji 6-njy 7-nji ayetlerine men şu gün seretjek. İman etmeden Hudaý tarapyndan halanmak mümkin däldir. Biz şonu geçen taparam okap geçipdik. Hem yine bir ayet var berde men şu gün size okap ruhlandyrmak isleýän. Ol Ýevreyler kitabynyň 11-nji babynyň 7-nji ayetine şeýle diýär. İman arkaly Nuh ente görülmedik wakalar hakda Hudaýdan duýduruş alanyna Hudaýdan gorkup içertini gutulmak üçin bir gemi ýasady. İmana dayanan dogrulygyň mirasdary boldy diýär. Ene bu diňe Ibrahim'in durmuşunda däl de Nuh'un durmuşunda da uly rol oynan ynam etmek. Ene şu berde ol gemi ýasady diýär. Men şol İsrailler barada azrak okudum. Ana şol döwürde diýär Nuh'un döwrüne o ýerde hiç hili ýagyş ýagmadyk. Ýagyş ýagmadan eýam Nuh Hudaýa kalbyndan ynam edip otyr. Hudaý ona gemi ýasady, olam ýasap otyr. On goňşulary on üstünden gülen bolmaly. Bu näme işläp otyr bu adam? Ol näme akmakmy? Täbi o döwürde İsrailde ömür ýagyş ýagmadyk. Guruk. Endi Hudaý ona sil bolar İsrailde. Şoň üçin hem gemi ýasa. Şol gemide sen hem maşgalan halat bolarsyň diýip aýdyp otyr. Men şunu ýene de sizi ruhlandyrmak üçin paýlaşýan, belki siziň durmuşyňyzda da şonu ýaly kynçylykly pursat bardyr. Beýlekler hem Hudaýa de bir zat etdiýip oturanlar şu wagt. Goňşularyňyz töwreňizdekiler üstüňizden bolýanlar. Bu näme? Bu insanda bolmajak zat diýip. Ýöne bu Hudaý bilen düýbinden başgaça. Hudaý Işaya kitabynyň 55-nji aýatyny hem 11-nji 55-nji babynyň 11-nji aýatyny diýär. Men pikirlerim siziň pikiriňiz däldir diýär. Hem men planlarym siziň planlaryňyz däl. On Hudaýyň pikiri de planlary da düýbinden başgaça. Soň ýene de şu ynam barada men bir aýat siz bilen okumakçy. Ene olam biz ynam diýär. Ýöne berde Ýakup kitabynyň 2-nji babynyň 24-nji 26-njy ayetlerine şeýle diýär. Adam diňe bir iman bilen däl, amallary bilen aklanar. Amal näme berde? Biziň hereketimiz. Hudaý bize bir zat etdi ýa, bizem hem hereketde. Bedeniň ruhsuz ölü bolşy ýaly, iman hem amallar bolmasa ölüdür diýär. Yine ynam şeýle wajib bu Hudaýyň paçşalygyna, Hudaýa ynam bilen ýaşamak görmäni, ynam hem umid bilen ýaşamak gaty wajib. Şontud biz Hudaýy kanagatlandyryp bilmeýäs. Ene şu gün ýene de men Ibrahim bilen Saranyň Hudaýa beren wadaty bilen dowam etmekçi. Ene berde 16-njy aýada men 16-njy baby şu gün biz seredik geçeriz. 16-njy babda hem Hajar hem İsmail barada gurrun etdi. Ibrahim'in ayalı Sara onun çağı doğru bilmedi diye. Sara'nın Hajar adlı mütürlü bir gırnağı vardı.
Bir gün Sara Ivrama "Seri-de Rep meni çağı doğurmaktan sakladı. Sen niye ol adamsına menin gırnağım bilen yat. Belki ol sana çağı doğurup berer" dedi. Ivram Sara'nın sözüne kulak attı. Dip Sara müsürlü Hajar çorusu müsürlü çorusu Hajar'ı öz adamsı Ivram'a ayarlığı verdi. Bu vaka bolup geçenine Ivram kenganna 10 yıl yaşaptı. Yadınıza düşen olsa geçen gepleşigimizde biz näme diýdik? 15-nji babın 5-nji ayetinde Hudaý Ibrahim'i daşa çıkarıp näme diýdi? Asmana seret. Sen şol görünýän ýyldızlar sanap bilseň sanaý. Senin şonça da nesilleriň bolar diýipdi. Ene bärdeyem 16-njy babda şondan bäri ýene de 10 ýyl geçipdi. Olar 10 ýyl bäri kenganna ýaşap otyrdylar. Özüňiz şu wagt oýlanyp görüňene şunça wagtlap garaşyp soňam biz ruhdan düşüp bilýät, hiç zat görmesek. Hatda Hudaýyň sözü bize diýe ynam etmeklik bu biz umydy bil baglamak. Hem görmeýän zatlarymyza hem ynam etmek diýe. Ýöne insan hökmünde şu bizim üçin gaty kyn. Men düşünýän siziň hem ýagdaýyňyzda. Siz kalbyňyzda hem şüphe Hudaýa döreýän bolsa. Ene şu bäde ilkinji seretmeli adamyz Ibrahim'in aýaly Sara diýe oňa çağı dogrup bermedi. Ol bütün ömrüni çağasız geçenliğini ýaly. Olun şu wagt olar kengany öz ýurdun taşlap kengana gaýdana 65 ýaşyndady. Onun wärem 10 ýyl geçen. Şu wagt Sara 75 ýaşynda. Ýöne onda entegem çağı bolmandyr. Ene bu bizim üçin kyn, hasam eneler üçin. Eneler siz düşünýänsiňiz. Tabi siziň ýürek arzularyňyz da çağaly bolmak. Çağı bolmasa da hasam bizim medeniýetimizde çağaň bolmasa hem bir zat seň bilen bir zat näme dogry diýip hasaplaýarlar şeýledemi? Bu kyn. Saranyň medeniýetinde hem çağaň bolmasa bu gaty utanç zatdy. Bu uyut zatdy. Şoň üçin men gözüňe getirip görýän şu nähili durmuş Sara üçin şol medeniýetde nähili kyn bolanlar diýip. Soň Hudaý oňa çağı bermese ol çağaly bolup bilmeýär. Bu diňe Saranyň durmuşyna da siziň durmuşyňyzda da şeýle bolup bilýär. Ýöne enne 10 ýyllap garaşyp ol ýadap soň näme diýip otyr? Hudaýyň sözüne şüphe edip otyr. Hudaý olary seň çağaň näme asmandaky ýyldız kimen köp bolar diýdi. Ýene de ol 13-nji babda da ýadyňyza düşýän bolsa, ýeriň diýe çägeler kimen tantajaksa dederin diýipdi olar. 12-nji babda da ilk olar ýurdundan çağıranda da diýdi, men size köp milletler sizden ýaradaryn, sizden şalar gelip çykar diýipdi. Şunça wadalar berilen hem bolsa, Sara eýam ol Hudaýyň beren wadalaryna şüphelendi. Şuň Saranyň şüphesi siziň ýadyňyza näme düşürýär şu wagt? Oýlanyp görüň. Ýadyňyzda bolsa howe eren bagyna näme dipdi? Hudaýy dinlemeden şeytanyň sesini dinläpdi ol. Olam şu Hudaýyň sözüne şüphe edip näme etdi? Hudaýyň iýme diýen agajyndan iýdi. Onun Adam atada berip ikisem şol uly günä etdiler. Şolaryň günäsi derarly näme başlandy? Hudaýdan ruhy tarapdan aýrylyk başlandy. Endi ýene de şol bir ýalňyşlyk häzir oýlanyp görüň, ýene de gaýtalanyp otýar. Ilki bilene howe etdi şuny, şu ýalňyşlygy. Ene şondan başlap eýam şüphe döredi, öň şüphe ýokdy. Öň durmuş cennetde kämil kim kössüzdi. Bu haçan şu günä edilenden soň şüphe dünýä aralaşdy. Ene biz şu şonu Saranyň durmuşyny görüp otýar. Belki siziň hem kalbyňyzda şüphe bardyr şu wagt. Hudaýyň wadasyna. Ol indi şu näme etdi? Şüphe derarly näme de otýar şu wagt? Oň eden hereketi nähili? Ol eýam düýbünden ýalňyşlygy da otýar. Şüphe derarly ol eýam öz şol işi öz eline alyp otýar. Ol gowrulu bolup bilenak, enne ol pikir etdi, men bir plan düzmeli, men çözgüt tapmaly şoňa. Aň çözgüdi näme berdi? Oň diýe Hajar atly Müsürli bir gyrnagy bardy. Al eýam adamsyna diýe bir gün, "Serede Rep maňa çağı dogurmakdan diýe saklady meni. Men gyrnagym bilen ýat diýe."
İbrahim'im näme diye? O belki şoň hajarın üstü bilen men çağaly bolarny ya. Ine olaryň medeniýetine ýene de bir bellemeli dadymyz. Şu döwrüň medeniýetine egerde ayal çağa edini bilmese, ol çorusyny adamsyna berýär. İbrahim hem Sara bular gaty bay bolan, ikisem öz durmuşyna gaty bay adamlar. Şoň üçin hem olar hem näme de otyr. Eger bu olan isleg arzu amala aşman otyr, ine şoň üçin hem Sara İbrahim'a diýe, ine meniň çorym Hajar berdi. Şoň bilen ýat. Ben ol bilýär ýüregini hökman, ol çağaly bolmaly. Täbi olarda şol maşgala tohum tiýji ýitmeli däl. Nähildir bir ýol bilen şu tohum tiýjini nesilden nesile taklamak gaty wajyp bolardy. Biziň medeniýetimizde şoňa azrak meňdeşik. Şoň üçin hem ol şonu ýitirmezlik üçin Ibrahim'a men gyrnagym bilen ýat diýip otyr. Sebäbi 10 ýyl garaşyp ýadady diýdik. Şerde bir neme men bir aýada siz bilen seredip geçmek isleýän. Olam Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 13-nji aýatynda şeýle diýär. Sebäbi Hudaýdan negirilen hiç bir mahluk ýokdur diýär. Hudaýymyzyň gözleriniň öňünde aklyda ýalaňaç hem açykdyr diýär. Ine biz pikir etýät Hudaý bu zatlary görýän nädir? Hem bilýän nädir? diýip pikir etýät. Ýöne şu aýatda näme diýär? Hudaýdan girilen hiç bir mahluk ýok. Biziň her bir etýän pikirlerimiz, her bir görýän zatlarymyz, hem oýlanýan zatlarymyz hem Hudaýyň gözüniň öňünde hemme zat ýalaňaç hem açykdyr diýär. Şoň üçin hem men sizi uruklandyrýan. Eger kalbyňyzda bir girilen zat bolsa, Hudaýdan girilemäň. Onu açyçan Hudaýa aýan etmelisiz. Ine men şu wagt ýene de şol Sara barada da oň arasyndaky şu wagt gatnaşyk. Ibrahim bilen ilki bilen Ibrahim bilen arasyndaky gatnaşykda näsadlyk ýüze çykýar. Näme üçin? Sebäbi ol Hudaýyň planyny amal etmän, öz planyny hem amala aşyryp otyr. Haçan biz şeýle edemizde hem Hudaý biz bilen däl. Sebäbi biz öz ýolumuzy saýlap otyrys. Biz öz ýolumuzy saýlasak Hudaý bize hem erkinlik, azatlyk berip otyr. Onu öz ýoluň bilen gidiber. Sebäbi men size näçe tapar wada berdim diýär. Şo wada size ýeterlik bolmasa, onda siz öz ýoluňyzy saýlap bilýäňiz diýip Hudaý bize azatlyk, bizde azatlyk bar. Bize hem çözgüt tapýar şu zatlar bar. Ine men gynandyrýar şu Saranyň eden hereketi. Sebäbi ol pikir edip otyr, ene şol hereketiň üstü bilen ol pikir etýär, dogry iş edip otyr. Ýöne oň eden işi dogry däldi. Sebäbi olaryň arasyna hem biz inniki gepleşigimizde ýene de seredip geçýäs. Hudaýa garaşmany, şol işi öz eline alana men diýdim gawanjaňlyk hem näsadlyk döreýe gatnaşykda. Ine şu Sara bilen Hajar'ın arasyna gawanjaňlyk ýüze çykdy. Biz oňa inniki gepleşigimizde hem seredip geçýäs. Men bir zat käbir ýene bir aýada seredip geçmek isleýän siz bilen, sizi uruklandyrmak isleýän. Ene şonu diýär. Süleýmanyň tymsallaryna 3-nji bab, 5-nji, 6-njy aýatlarda diýär, öz düşünjeňe dayanma diýär. Bütün ýüregiň bilen Rabbi bil bagla. Bar işlerini onu tana. Ol senin ýollaryňy dogurlar diýär. Ene şoň üçin men size diýän, size bir ýol dogurýaly bolup görnýär. Size muny saýlaýansyňyz şu wagt öz durmuşyňyzda. Men size maslahatym. Şol dogry görnýän ýol saýlamaň. Sebäbi oň soňy ruhy ölüme eltýär. Men şu gepleşigimizde biz ýene de dowam ederiz. Eniki gepleşigimizde çerli hoş, sag bolun. Bütün kalbymy sana tapşyrdım.